Las Vegas'taki dünyanın en ulu emel intellekt robotik sergisine araşıyar. Ine şu yılın yanvar ayının ilkinci günlerine şu sergi geçirilýär. Ine şu sergiyle manaşy nädir? Yeni maglumatlar berjek yönü. Ine bilýänler biz Alabay ady bilen robot taslamasyna başladyk. Ine şu taslamamyzy ilham almak üçin şu gün çağrıları bilen Stanford Üniversitesi'ne ve Google merkezine seyahat ettik. Bilýäňiz, Stanford Üniversitesi dünyanın en gowy üniversitelerinin birinci ýa-da ikinji ýerinde durýar. Menem 2024-nji ýylda we 2025-nji ýylda Thomas programlaryna gatnaşdym. Esasanam şu ýyl gatnaşan programanyň maksady emel intellekt bilen magnaşykdy. Ine biz Alabay taslamamyzy hasam gowdurmaşa geçirmek üçin şu günem şu Stanford Üniversitesi'ne wagtymyzyň belli bölümini geçirdik. Las Vegas'taki sergiyle magnaşyk bolsa Atotan Media şu sergiye resmi taýdan çağırly. Nähip bolsa biz 2026-njy ýylyň ýanwar aýynyň ilkinji günlerinde Las Vegas'ta bolar we şol ýerde Türkmenistandan geljek ildeşlerimize garaşýar. Nähip bolsa bizim ýaş oglan ýylarymyzyň teknologik kampaniýalary şol ýere gatnaşar diýip umid etýär. Sebäbi emel intellekt robotik boýunça Türkmen ýaşlarymyz dünýäde sözüň eýesi bolmaly. Şol maksat bilen bizim Atotan Media'da başardığımızdan hem emel intellekt robotik bilen magnaşykly höwürlendirici, maglumat berici postary elmiden paýdaşyp gelýär. Bize tans oýnap laýyk gazanan laýyklar gerek däl. Bize esasanam Türkmen ýaşlaryna motivasiýa bolan, umid beren, ýöne boş umid däl, hakykatdan hem durmuşa geçip boljak umidler beren postlar gerek. İster laýyk alsyn, ister almasyn, bizi gyzykdyranyk. Sebäbi biz başardığımızdan öz çağrımız bilen şu zatlary durmuşa geçirýär. Durmuşa geçirýän zatlarymyzyň bir bölümini ine Türkmen ýaşlarymyň paýdaşýar. Sebäbi näçe Türkmen ýaşlarymyz emel intellektde, robotikada dünýäde söz eýesi bolsa, ine Türkmenistanymyz, ata watanymyz gelecekde hasam gülläwser. Ine şu maksat bilen hem şu gysaçyk post paýdaşýan. Eğer Las Vegas'taki seriye gatnaşmak isteýärmiňiz, ine şu postyň aşanyny maglumatlaryny goýaryn, olar bilen maksatlaşyň, habarlaşyň, şollardan viza boýunça da kömek alyp bilersiňiz. Şol ýere näçe köp türkmen kompaniýasy gelse hassa bolar. Belki de Türkmenistanyň televizyon birleşigi hem şolary gollap berer diýip umid etýän. Häzirçe hoş, sag bolun.